Bismillahirrahmanirrahim. Bir gyz oglan gelin bolmaly wagty bolupdyr. Şähri gyzmyşdyk, tarap obadan gelipdir. Gyz erkek oglan obadan. Ýa meselem, ikisi-de şäherden ýa ikisi-de obadan, erkek oglanyň wezi gyz oglandan wezi etekräkmiş. Iki tarap razy. Hanybada razy, Hudaý-u pygamber razy, heniz toý bolmaka, heniz namzat edilmäkä, heniz nika gyýylmaka, bi gyzyň tarapyndan 50 nefer çykmaly, pakat şony bozmadan çürim, dogan gorkmaly bireme Hudaýdan. Ýerde gezip-ä oýnap duran aýal dogan. Gorkmaýarmy Hudaý Tagaladan? Ulukam bir wesli boljak bolup otyň, eý zenana, eý musulman! Näçere bolmaly bi? Utanmany, hyjalat çekmäni, haýa etmäni hiç reptu dehli ýok. Näjüre barjak bir oba? Näjüre barjak garyp oglana? Meger ryzk seň eliňdemi? Bir iblis ýanak bolup, şeýtan ýanak bolup, gelip gulagyna waswasalar okyp, näjüre barjak? Utanman näjüre oba düşjek? Utanman näjüre şu hanabada men gatnaşjak? Palan, palan, palan. Haýa etmeli bireme. Iki tarap razy, hanabada razy. Gyz oglan jany bilen barjak pakat hem klasylary hem otagylary hem saýasy daýzasynyň gyzy zäheriniň gyzy görüniň gyzy şony masgara etjek diýip şony ret edip galyp şeýle zererler çekip galýar. Pakat gapdalyndan çykyp bir toparla masgara etjek obaça näjüre bardyň palana näjüre bardyň oň bijire aýby barmyşdyk näjüre bardyň hiç aýbyda ýok özüniňde. Janyny bilen barjak, pakat gapdalyndaky şeýtanu iblisleň bir şor naýnu ýuhalaň kebinden çürim allanyp galýa. Gapdalyndaky bireme Hudaýdan gorksaň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.